Tanadym inim gel gel gork gidip oturma tanadym gel gel. Gitjek ýeriň hemme ýer gulply hemme ýer gulply gulply. Aç. Atabaý senmi? Malades Atabaý. Hak sen gyzyň siken şa. Atabaý nämäň ogly? Sen näçinji gezek kimini özüm gowy bilýän. Şonuň däl sen men näçe gezek gireniň özüň siken. Ýalan sözleme. 5-10 gezek girdiň sen. Haramzada gyzyň siken sen. Siken, bagyşlaryp bara men içiň seret özüňkiden çykar haram beletden. Näme üçin baryp bileňok? Kim bäşi? Hawa. Olam ýa-da diýdi maňa diýdi kakam bilýär öz owlak guzy ber diýdi menem puluny amakam getirip berdim. Mene on meňe o zatlar gerekkä. Meňe o zadyň seň gerekkä Atabaýjan. Men seni bara näçe wagtdan bäri giräň näme bilýän? 6-7 gezegem girdiň sen. Ýalan sözleme meni bara. Ýalan sözleme. Indi sen bara Apaň öler seň bu bu nämäň üçin bar apaň kakaňa bildirmeýärem. Kakaňa bildirmeýärem. Näme deýin aýtman? Kim aýtmaýyn ony? Men bar seni gowy bilýän etjek metjek ýam doganyň kim. Şony aýtýan ho, belet et ber diýýän. Sen gaýtalama, bolma indi gaýtalamaýaň, nädip gaýtalajak? Şu ýylky ogluň abraýy gerek çagamyň bar. Men o ýerde gaýynam aýdyň geçip magazin urup ýörün. Gije bir men ýatamok. Men gamyşyň içinde ýatjak tutjak. Eý, siken edip ýörsüň, ursun, eý, siken dowul. Näme üçin aýtmaýyn men? Ozaň seni kim boljak? Kimkide ýaşaýaň? Kim? Dur sen Rебят siz hykyldowa näme diýip aýtýaňyz? Men-ä hykyldyk diýýän. Bilemok başgasyny bilemok. Maňa biri ýazdy karoçe. Oňa syçkylow diýýämişler, syçkylow. Siz näme diýýäňiz? Rебята uspokойтесь, uspokойтесь, men prosta o syçkylow diýen, synçkylow diýen nu şo sözi men w жизни aýdyp görmedim. Şonuň üçinem aýdyp bilemok.